aýdyşyň ýaly ini özüni oppozisiýa diýen, diktatorlara garşy görüşýän diýenler diktatorlygyň edil metodlaryny ulanyp öz arasyna, hataryna goşulan adamlary eger bizden aýrylsaň, bizi gollamaga kömek etmeseň, biziň adam sanymyzy azaltsaň, reytingimizi düşürseň, peseltseň, seni diktatorlyga şugullar, şikayet eder, satar sip gorkuzyarlar. Diýmek onda bulan özüm eýýäm daşary ýurtlarda gorku rejimlerini, gorku mehanizmlaryny döredip hem berkidipdirler da, şeýlemi? Bu elbette beýle. Sebäbi şu dogry gelip durda bärde bulara kontrol edilýän, ýagny upravляемый raketa diýär rusçasy, ýani belli bir ugura urukturup bolýan raketa gerek bulara. Şo raketa kontroldan çykdygy zaman programmasy ütkemeli, bularyň şo bir programa berilen programa bilen işlemeli. Bu zatlara uzağa gitmeye gerek yok. Yankı bir sany ekstremist, soňam azat var. Ekstremistler Oraz. Ekstremist ettiler. Yani olan hiç ekstremist hem de vatanı söyen bir talip yiğit bu kontroldan çıktı. Ben görýän de ýyzarlayan şu ön hemme kanallara giripdir, çıkış edipdir. Şu Rövşen'in kanalında, Murat Razakowyň kanalında ýaşlar bolup çıkış edipdirler. Batır Oraz yine näme diýip şu gaz berýärlerde aktivistleriň gazyny ýetirip soň hereket etdirýärlerde. Çıkarypdyr soňra Oraz birden çıktı da hakykatlar aýtmaly boldy. Aýtdy. Dogry etdi. Hiç zatdan gorkman, çekinmen hakykatlar aýtdy veli Oraz ekstremist boldy. Näme üçin? Berde gaty gyzykly soru çykýar. Halk üçin göreşýän adam ekstremist bolup bilermi? Sebäbi Oraza ekstremist diýenden özleriniň ekstremist planlarynyň bardygyny Oraza aýtdy. Şonu çar etdi, şonu paş etdi. Şoň üçin olar ogurluk eden uýalmaz, üstüne gelen uýalar edip öz ogurlugyny, öz jenaýatyny, dillüşüni, haram maksadyny Orazyň üstüne ýetjek bollar. Berde gaty dogry aýdýan, şu adam psikologiyada bir zat var da, şu adam özünün günäsini garşysyndaky ýüklep şoň bilen köpçülige psikologik taýdan täsir edýär. Bu psikologiyada bar zat bu. Bu ýaly oýunlar ýaman kän edilýär. Bizim opozisiya seredip oturan wagtynda häzir edilýän oýunlaryň hemmesini şoňky ýaly zat. Ýagny özündäki bar zady garşy tarapyna ýüklemek. Son yine yankı Oraz ýaly Azat Türkmeniň meselesini aýdyp geçdim. Azat men Murat Razakowyň kanalında geçen ýyldaky videolaryny seretdim ve şo ýerde Maksat Bayramyç Saparmuradow Kipr'a baran videosunda şu aşağını çizip Azat Türkmen hakkında gürrüň edýär. Kömek ederiz, zat ederiz diýip. Näme boldy? Azat Türkmen de birden düşman oldu. Häzir şu Orsetde Maksat Bayramyç bir näçe watandaşlara kömek etdik diýip şu zähmet migrantlaryny aňyrdan alıp çıkıp video koydu. Sağ olsun edýän işlerine ýöne Azat düşman däl ahyryň halk üçin. Azat hakykaty, dogruları özüniň içindäki pikirleri aýdan üçin näme onu düşman halka düşman edip görkezmek hiç hili gerek yok bu ýerde. Ekstremist etmeye gerek yok. Yani bu ekstremist sözü nereden gelip çıktı? Ekstremizmde ayıplamak, yani yurdun içindeki kelle götürecek adamlara karşı ekstremizmde özara hizmetdaşlık için Rusya ile Türkmenistan'ın arasında sünneme var. Dagavor var yani. Bu sözleşmeni yakında Türkmenistan devleti Türkiye ile bağlaştı. Ekstremizm hakkında, ekstremizme karşı özara görüş hakkında. Bu kanunların gol çekişilmeyi arkasında büyük bir oyunların boljağı görünüp dur. Köre kasa görünüyor. Yani bu yılın biraz sonra şu Türkiye'deki zahmet migrantlarının içinde de näme boljak oňaly
av olacak, aktivist av olacak, yine näme yine. Şu zatların öňünde de aşağında da şu ekstremizm hakyndaky göreşe gol çekişmeliğin bardygyny düşünýärim men. Bu başka hiç kelimesi yok. Emma hiçbir ben aşağını çizip şu taýda belläýin. Haýsy hereketli olsun, haýsy aktivist olsun. Şu hiçbirine ayıplamağa gerek yok. Eğer yanlış yanları olsam olar hazır birinin tesiri aslında yani manipülasyası aslında hareket edenleri juda köp. Kıynansak da bizim görüp oturamız şu an Orazi'den azattan başka manipülasya tavin olmayan çıkıp giden aktivistem göremok men. Gönü çıkıp şu yazılıp veren tekst okan yağladıp çıkış edenleri gör. Yani ben kıynansak da bu berde bir deneştirme edip veren şu hareketler neyme bu elektrişka bilen deneştirip veren on önü de çekiyor, ıyızı da çekiyor. Arada da vagonlar var. Yankı Aydışım yağlı şu öňe çekip gidip otyr da aradaky vagonlar şu aktivistler olaryň gaçmaga çıkmaga yeri yok. Arkasında da gizli bir vagon iteklek gelýär şonu. Onun elinde de kompromatlar var bu aktivistlere karşı. Sıptırmayalar bunları. Sen bunları aydılya. Sen şuna karşı reportaj tayarlarsın. Başka tema olanda da men bir aktivistimiz var bizim. Şu içinde şu tankit edilmeli adamların adı hökman bir yerde deyip geçeymelisin diye olan bolya yoldaş general deyip basıp oturlar. Ama hem zat yuvaş halkın gözünün açılmağı bilen yerine oturar mı ka deyip pikir eden sebäberde kän yanlışlıklar gidip otur. Inni Karacaoğlan Türkmen özara pikir alışyň, söhbetleşiň jemleýeji, soragyny jemleýeji tapbyryna gelsek, inha daşary ýurtlarda köp wagtyny internetde sarp edýän internetdäki aktivistler ýaly internetde öz toparlaryny belli bir maksada göre hereket edýän toparlary gollayan narwada ondan teredýän bolan ýöneköy adaty halka el ýeterli däl internet. Şoň üçin şu çerraçylyk edýän ýa halkyň ünsüni sowjak bolýan manipulasiýa edýänler has hereketli köpürek görünýär. Inni şu taýda demokratiýany getirip ortaga goýsak. Demokratiýa diýmek köp seslilik, köp pikirlilik, köpçülük diýmekde. Köpçülüğün gollayan sesi pikiri diýmek. Ondan häzir internetde wagtyny sarp edýänden köpüsü manipulasiýalar bilen, yalan propagandalar bilen, töhmetler bilen, bolgusu zatlar bilen gyzyklanyp, şoňa üns berip, şonu begenip, şonu gollap diýär. Inni daşary ýurtly spesialistler bilen, hünärmenler bilen gürleşen wagtyň edil öz ýurtlaryna kalar ýalyr öýdýär. Şo internetdäki hereketi, internetdäki köpçülüğün hereketine teredip baka berýär. Onno häzir biz şu daşary ýurtlardaky Türkmenistanyň internetdäki köpçülüğiniň galmagalynyň ýagdaýyna teredip baka berjek bolsak, onno häzir manipulasiýalar, yalan propagandalar ýörgünlüde. Şeýlemi? Demokratiýa şu taýda onno köpçülüğün pikiri esasy alınmalysa, onno internetde wagtynyň köpüsini geçirýän köpçülük manipulasiýalara, yalan propagandalara, diktatorlygy gönümeli ýa-da aýlawly ýollan gollamaly diýilen dillüwüşüklere hyzmat edýän bolsa, onno şu ýerde demokratiýa bizi ýalňyşdyrmazmy? Halky ýalňyşdyrmazmy? Karacaoğlan Türkmen. Şu yerden Goebbels'in sözleri bilen dowam etdirelim. Onda ol maňa habar beriş seriştelerini berin diye men islendik halktan sürü ýasap bereýin diye de. Häzirki döwürde informasyon teknologiýanyň ösen döwründe
informasyon uruş diyelim, yani agitasiya propagandanın üstü bilen gidilýär berde. Halkın psikologiyasını, köpçülüğün psikologiyasını seyreden wagtyň, analiz eden wagtynda köpçülük ınanmak isleyen zadyny, yani eşitmek isleýär. Yani näme diýen, köpçülük gowulugy ymtylýar. Şo gowulugy wada veren adam köpçülüğün öňüne lider bolup çykýar. Siyasat elbette siyasat bolsa yalanların üstüne kurulandır zaten. Siyaset yalanların üstüne kurulan, yalançılık bir sungottur diye siyaset üçün diye de demokratiya deyip propaganda edýärler. Demokratiya. Bu milyon gezek demokratiya deyip kıyganyň bilen soň häkimet başına gelende demokratiýanyň guruljagynyň alamaty däl. Jemgyýete demokratiya getirmek üçin köp etaplardan geçmek gerek de. Jemgyýeti taýynlamak gerek demokratiya üçin. Munuň üçin munuň tersine bizim halkymyzy 30 ýyldan bäri eýem demokratiya beýlede dursun bir gulçuluğa öwürdüler de, halky gula öwürdüler yani. Terror bilen, korku bilen, basyş bilen. Häzirki şu daşardan aýdylýan demokratlaryň men getirip Türkmenistana dünk getirip o täze Türkmenistan gurucularyň döwlet gurup daşardan içerik getirip goýuşýar. Gaty ýalňyş bu pikirler. Demokratiýany gurmak aňsat zat däl, ýanky ol halkyň aňyny özara gatnaşyklarda, medeni gatnaşyklarda halkyň aňynyň jemgyýetiň ösmegi bilen ýuwaş-ýuwaşdan geçilýän etaplara bagly bu. Bu daşna töweregine adam toplamak üçin ya YouTube'da seredýän abonaçylar toplamak üçin oňaly men gaharym gelýär-de şu seredip oturýan demokratiya biz getireriz, demokratik döwlet kurarız, demokratiýany ýene näme ederiz. Yalan gürrüň bular. Men inanmaýan bunyň ýal gürrüňlere sebäbi. Bu aýdylýan gürrüňler başga, edilýän oýunlar başga. Şonu halkyň göz ýetirip akyl bilen seljermeli wagty geldimi ki diýen, eýen 1 ýyldan bäri bu hereketler dowam edip oturýarlar. Bu demokratlaryň, täze döwlet gurýanlaryň nähili oýunlara özleri çolaşyp duranlygyny görüp otyr halk. Sesini çıkarıp bilmeyen şu soralarını aşaktan yokorik soralarını yetirip bilmeyen adamların başka gidip başka çağatlarda Zoom gepleşiklerde, gurundeşiklerde şikayetlerini dinledim ben şayet. Demokratiya bu mu? Yurdun daşında demokratiya kurulmayan olsa, eyyem diktatura hareketlerin arasında kurulan olsa, siz yurdun içine girip ne demokratiya verecek? Yurdun içi eyyem neçe yıldan beri bir türme öwrüldi. O taýdaky halk ayaklanar diýerler, şoňa umit baglaýarlar. Emma yurdun içindäki halk hiç kaçan ayaklanmaýar. O taýda basyş bilen, gorku bilen, terror bilen saklanýan halk ayaga galmaz. O listovka yapıştyryň, megafon alıp gıygyryň, peýdasy ýok onuň. Näme etdiler ana plan gün mitinge çıkalyň, afişe yapıştyralyň, ýene näme edeliň, bu nämesine konstitusiýa ütkeşmege girizmesine sesimizi çıkaryň, ýene näme edeliň, aksiýalar edeliň, soň ýene näme diýýärler bular? Senem aga çekip etdiň ha internetde, näme diýerler? Bir ady bar bunyň. Challenge. Täze teknologiýalarda oýlap tapýarlar. Challenge. Soň häzir ýene bir zatlar 25-ne çelli ýollar açylsyn, ýene näme. Ýollar açylany bilen adamlaryň pasportlary uzaldylan bilen demokratiya gelermi Türkmenistana? Ya yurtdaşynda pasport berip başlar gelermi? Gelmez. Berde o täze Türkmenistan yok. Mesela onunla çözülmeye ya da o täze Türkmenistan gurucularyň 10 san punktdan dünk getirip halkyň öňüne aňyryk häkimete diýip
ediyen talaplarını, ana bizim bu talaplarımızı yerine getirme deyip halka görkez, yani 10 sany punkt bilen halkın hiç kaçan meseleler çözülmeye, demokratiya gelmeye Türkmenistana. Eger olar şo taýyk barwam şu 10 meseleni çözüp demokratiýany men getirdim, ana gurdum diýen olsa, men inanmaýan oň ýaly görürümler. Bu ýalňyş hereket bular. Onun için agitasiya propagandany halky yalan görürümler bilen güýmäp saklamaga hiç gerek ýokmu ka diýip pikir edem. Men gaty gynanýan şu zatlara. Soňam ýurdun içini bilmän, ýurdun içindäki hereketi bilmän durup Ýewropadaky adamlar ana konstitusiýa baryp hakyňyzy talap edin, suda arza ýazyn, häkimlige arz edin. Kimin yekece adamın şo ýerde baryp bir arza veren ýeri, ol adam ilki bilen gorkudan ýaňa baryp hiç şerik arza vermez, şikayet etmez. İkinciden hem şo arzalara şu wagta çelli seredilen ol, ýene de seredilmez. Yalan gürrün bular emmesem. Ýurdun içindäki ýagdaýy bilmän durup, o Ýewropaň demokratiýasy, Amerikaň demokratiýasy bilen ýören adamlaryň bu ýalňyş pikiri bu. Şo zatlary reklam edýärler, adamlar çykyp baryp şoň ýaly şikayet eder diýip şoňa çagyrýarlar, itekleýärler adamlary. Adamlar çykan, o çykmazam oň ýaly zada. Sebäp o adamlar gorkýarlar. Türkmenistanyň içinde sesini çıkaran adam, şoň ýaly arza ýazan adam näçe wagt gitjegi, nirde oturjagy, näme boljagy belli däl oň arza ýazyp izindanam. Şu zatlary eýem halkyňam şu daşarda köp millet daşarda kän wagt geçirenden soň bilmeýärler de şu zatlar. Emma halkyň öňüne çykyp şonu agitasiýa edýän adamlaryň edýän bu agitasiýalar ýalňyş. Bu zatlara hakykat gözü bilen bakmak gerekde. O halkı oda atmağa da gerek yok. Şu näme diýdi arada sadakalara, prezidentin kakasynyň märekelerine sadakalara pul toplaýa diýip, pulu ýok diýip, ýene näme diýip, bu zatlara ýine seredip görenin altında sisteman günäsi bu, gurulan şu taýda sisteman günäsi, ýagny iň aşakdan başlap ýokara çelli yaranmak üçin, ýallaklanmak üçin ýagny. Gowy görünmek üçin edilýän çäreler bular. Halkdan hiç kim hiç wagt sen pul ber diýip nämet soramaýa. Aýdylýa, başlyklar toplaýa, aýdylýa, sadaka edilýä, sadaka soň her kim beri berýärler. Bu sisteman ýalňyşy berde. Şoň ýaly zatlar çäreler gurnalan wagtynda da soň ýokardan pullar toplanýa, o ýerde paýlaşyk elbetde bolýar. Bu ýagny bu hereketleri ýani bu zatlary bolýan zatlary iskajat etmän diýe de ruslar gıyşartman, ýani dogry bir şekilde halkyň aňyna getirmek gerek bunu. Hakykatlar bilen halkyň yüzleşmeli wagty geldi. Halky bundan soňra ýalanlar bilen güýmemäge gerek ýokmu ka diýip pikir edýän ben. Hiç gerek yok. Ben şoňa gynanýar. Sağ ol. Sağ ol Garajoğlan, sen gynanjaňy, aladaňy bizem deňje paýlaşýas. Sebäbi biziň hem edýän aladamyz, hemmesi şol halkyň ağlanmazlygy, halkyň wagt ýitirmezligi, erkinligiň, eşretli geljegiň wagt ýitirmezligi, sähetli günüň ýyza çekilmezligi. Şu zatlar ýöne bular gynansaňam häzir şol sähetli güni ýyza çekip gidip oturýarlar. Gynansak da halkyň guramaçylykly ýagdaýda hakyky opozisiýany döretmegini, hakyky göreş guramaçylygyny döretmegini päskel berip ün soğup şonu manipulyasiýa edip şeýdip gidip oturýarlar. Ýöne beýik akyllar matumlygyny döreden şu türkmen halkynyň, türkmenimiň şu kynçylyklaryň hötdesinden geljegine men ananýan ýagşy niýet bilen, ýagşy arzuwlar bilen şuňky efirimizi şu ýerde jemleýäs, tamamlaýas. Suňatçy aktivistimiz Garajoğlan Türkmen
Dünya Türkmenläriniň Demokratiýa platformasynyň Türkmenim kanalynyň İýül güni atly özara söhbetdeşlik pikir alışyk gepleşigine gatnaşyp öz pikirlerini, garaýşlaryny, tejribelerini halk köpçüligine ýetireniň üçin köp sag bol. Elbette o günlerin geleceğine men gaty inanmak isleýärin, sebäbi halkyňam dogry ýola düşmäne wagty geldi. Indiki gepleşiklerde nesip bolsa şu halkyň nämeler gyzyklandyrýar, halkyň kellesinde näme bar, şu zatlaryň bir öz pikirlerimizi aramızda alışsak, gowy bolarmy ka diýen. Gepleşige çağıranyň üçin köp sag bolsun aýdýan, işlerde üstünlük. Türkmeniň dogry ýolda ilerlemeginde edýän işlerinde Allah ýarym bolsun. Sag bolun watandaşlar. Ilýakasyn köp sag bol Garajoglan Türkmen Mehriman doganlar edýdileşler. Ýenneki efir duşuklarymyza çenni köp sag bolun.